Yevraziyanet hepdelik Türkmenistan çaparını çap edýär. Onuň soňky sany baş maşgaladan söz açýar. Hususan Günorta Kawkaza we Merkezi Aziýada bolup geçýän wakalary ünsü çekýän Yevraziya.org saýty eýýäm 2 aýdan gowrak wagt bäri hepdäniň her sişen we günleri ahaltyky Türkmenistan çapara ady bilen Türkmenistana bolup geçýän täziriklerden hepdelik habarlar ýygyndysyny taýýarlaýar. Esasan hepdäniň jemi häsiýetli çap edilýän ahaltyky maglumat bültenini Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine, Azatlyk radiosyny Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektine, Türkmenistanyň kronikasy saýtyny we beýleki habar çeşmelerini hepdäniň dowamyny Türkmenistan barada çap edilen habarlar hepdelik jem edilip okuýjylara ýetirilýär. Çap edilýän makalalaryň dil çeperçiligi aýratyn olaryň atlary köplenç halatda okuýjylaryň ünsüni özüne çekýän çemeli. Ahal tekeniň iň soňky habarlar ýygyndysy maşgalany özüňe goloý tut, halky has goloý diýip atlandyrylýar. Bu söz başı dostuňy özüňe goloý tut, duşmanyňy has goloý diýen nakly ýada salýar. Onu Türkmen prezidentiniň ogly şol sany Daşary işler ministriniň orunmasary Serdar Berdimuhammedowyň halkara guramalaryň ýokary derejeli resmileri bilen geçiren duşuşlyklaryna ünsü çekilýär. Adaty halkdan tapawutlykda ýurduň baş maşgalasy bu günler halkara saparlara başagay diýip hepdelik habarlar ýygyndysyna girişilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyna Serdar Berdimuhammedowyň Wenede 48 sagatyň dowamyny halkara guramalaryň ýokary derejeli resmileri şol sany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary, Şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň orunmasary bilen duşuny habar berildi. Ahaltyky Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň saýtyna salgylanyp ýaş Berdimuhammedowyň Weneden soňky 2 güni Jenewada geçirendigini, onuň Bamaganyň resmileri bilen we beýleki halkara guramalaryň wekilleri bilen diplomatik konsultasiýalary geçirendigini belleýär. Halkara synçylar Serdar Berdimuhammedow miras düşür hökmüne garalýanlygyna ünsü çekýärler. Ol hususan soňky 2 ýylyň dowamyny ýurdun syýasy sahnasynda has işçiň rol oýnap başlady. Yeri geleni meclise deputatlyga saýlandy. Yeri geleni ministriň orunmasary wezipesine bellendi. Ol may aýyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna girýän döwletleriň transport we ara gatnaşyk ministrleriniň gatnaşmagyna awazada geçirilen ýygnakda ingliz diline çykyş etdi. Yevraziya.org-yň ahaltyky çapary Türkmen prezidentiniň agtygy Kerimogly bilen Tatarstana sapar edip, Kazanda dünýä çempionatynyň bir oýunyna tomoşa etmäge gatnaşanlygyny, ýokary derejeli türkmen tatar duşuşlyklaryny beýleki meseleler bilen bir hatarda bilim puwdugyny iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň ara alınıp maslahatlaşylanlygyny agzap geçýär. Şol sany Tatarstanyň maliýe kynçylyklaryna nejir çekýän Türkmenistanly talyplaryň ýagdaýlaryna ünsü çekilýär. Görüňe gidýän habarlar ýygyndysyna Türkmenistanyň adyna nemis banklaryna saklanýan eýelerin ämälim 23 milliard dollar barada The Economist gazetiniň çap eden makalasy hakda gurrun edilýär. Maglumatda agzalýan pullaryň Deutsche Bankda saklanýanlygy barada öňe sürilýän gurrunlary olar ol ýere Berdimuhammedowdan öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň goýunlygy hakda öňe sürilýän şüpheli çaklamalara orun berilýär. Ahaltyky habarlar ýygyndysynyň mundan ozalky sanlaryna Türkmenistanda ýaranjaglyk sunugaty. Meni gitsem ýurtda kynçylyk bolar, men galsam kynçylyk goşulanur. Türkmenistanyň aýdýany bir zat, edýäni başga zat atly hepdelik habarlar ýygyndylary we beýleki makalalar okuýjylary ingliz diline ýetirilipdi.